Prezident Berdimuhammedow Orsiýete sapar edip gıdanyň resmi däl ýygnagyna gatnaşdy. 6-njy dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna sapar edip garaşy döwletleriň arkalaşygyny agza ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň Sankt-Peterburgda geçirilen resmi däl ýygnagyna gatnaşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet medeniýeti habar berýär. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin türkmen kardeşini Sankt-Peterburgyň Boris Nikolaýewicz Yeltsin adynaky kitaphanasynda garşylady. Gıdanyň samitine şeýlede Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Soronbay Jeenbekow, Moldowanyň prezidenti Igor Dodon, Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon hemde Ermenistanyň premier ministriniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirji Nikol Pashinyan gatnaşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetynyň habar bermegine görä resmi däl duşuşygyň dowamyny arkalaşygy agza ýurtlaryň döwlet başlyklary özara gatnaşyklaryň ugurlaryny we halkara häsiýetli meseleleriň bir näçesini maslahat etdiler. Duşuşykdan soň oňa gatnaşyjylara Rus prezidenti Vladimir Putiniň adyndan resmi däl günortanyk nahar berildi. Şeride mihmanlara Leningrad Merkez Medeni Diňjalyş Merkezine şu öleňli maksatnama teklip edildi diýip tadaha ýazýar. Soňra döwlet başlyklary Sankt-Peterburgyň Mariinsky teatryna Pyotr Ilyich Çaykovskiýiň döreden Şelkunçik atly baletine tomoş etdiler. Türkmenistan gıdanyň assosiýerlenen agzasydyr. Ýatladyp geçsek şu ýylyň 27-28 sentýabryna gıdanyň Duşanbede geçirilen resmi samitine Türkmen prezidenti gatnaşmady. Ol şonda gıdanyň geňeşine gatnaşjak Türkmen wekiliýetine ýol başçylyk etmegi Ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Pürli Agamuradowa tawşyrypdy. Türkmenistan 2019-njy ýylda gıda uramasyna başlyklyk eder. Türkmen döwlet medeniýetynyň 6-njy dekabrda ýazmagyna görä, Türkmenistan üstümizdäki ýyl arkalaşygy başlyklyk etmegiň konsepsiýasyny işläp taýýarlady hemde onu gıdanyň ýerine ýetirji komitetine hödürledi. Habarda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň hödürlän konsepsiýasyna döwletleriň arasynda ynanyşmak ýagdaýyny puwtalandyrmak, durnuklyk, howpsuzlyk we beýleki käbir möhüm meseleler Türkmenistanyň başlyklygynyň ileri tutýan ugurlary bolup durýar. Howpsuzlyk barada aýdylanyny 14-nji noýabrda Gıda agza ýurtlaryň serkerdaşlary geňeşiniň Kyrgyzstanyň Tokmak şäherine geçiren duşuşygyny oňa gatnaşyjylar Gıda bilen Awganystanyň çägindäki howpsuzlyk şertlerini alady bildirdiler diýip RIA Novosti habar beripdi. Galbertide Gıda agza ýurtlaryň howpsuzlyk boýunça ýokary wekilleriniň 21-nji noýabrda Moskwada geçiren duşuşygyny eden çykyşyny kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň ýolbaşçysy Valeriy Semerikov Awganystanyň türkmen we täjik araçaklarının howpsuzlygyny alady bildiripdi. Türkmenistanyň gıda boýunça işläp düzen 2019-njy ýyl üçin konsepsiýasyna ýurtlaryň arasynda medeniýet, ulum bilim we ynsanperwerçilik ugurlaryna da hyzmatdaşlygyň ileri tutulýanlygy bellenýär. Galbertide döwlet medeniýetynyň ýazmagyna görä Türkmenistan 2019-njy ýylda arkalaşygyň çägine sportyň milli görnüşlerini goldamak we ösdürmek boýunça programmanyň ýerine ýetirilmegine ähmiýet berýär. Sinçilaryň aýtmagyna görä arkalaşygy başlyklyk döwletleriň atlarynyň elipbi tertibine görä bellenilýär. Prezident Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasyna eden bir günlük iş tapary dün 6-njy dekabrda tamamlandy. Gıdanyň hökümet başlyklarynyň nowatdaky resmi samiti 2019-njy ýylyň oktýabr aýyny Aşgabatda geçer.